Türkmençe qo'shiq so'rovlar uchun Bernazar Xudaynazarovning terbiyevi qo'shiqlaridan Aydodag'dan eshitamiz. Ketdik. İyida qalman, has bir öňe gitdim. Ýaşaber hiç kişiň minnetin çekmän. Dost tutunjak bolsaň juda howlukman, öňürde şol kişi beleng bolmaly. Ala beder bu durmuşdan dogrusy, kimiň algysy bar, kimiň bergisi. Iň ajaýyp duýgularyň berisi. Bileňizmi näme? Üýet bolmaly. Gökden inip dursa ahly geregiň, qadyry bolarmydy duýduň çöregiň. Qadadan, kanundan çykybereniň öňünde elbetde göwet bolmaly. Yürekler küýteýär mydama merdi, öz özüňi tana ýyldan öňe ýürdi. Adam bolmaklygyň iň uly şerti, yüregiňde ýaşy niýet bolmaly. Mendiller ýeňildädir synaglar çetin, büdüremesin agyr ýollarda atyň, dünýädäki iki sany apatyň biri galat, biri çyn bolmaly. Aç etdik, suw içmeli suwsaňda. Çörek ýemek gerek onu küýsäňde, diplomyň bolsa durtun kiýsäňde, esasan kelläňde sowat bolmaly. Garlar bereketdir, ýagyşlar nurdur. Dağlarym, düzlerim bir penakardır. Dert köp bolsa şonça dermanam bardır. Diňe her kederdiň emin tapmaly. Durmuş käte agladyp, käte oynadyp. Taply gadynym da gaýnadyp, gözüňi oynadyp, sözüňi süýjedip, awadan zenanyň göwnüni tapmaly. Kimsiz gödel bolmaz dipdir dana, bu baha degişli ähli insana. Diýmek näse ýok degse de jana, her bende özüniň kimini tapmaly. Gepsiz agyr deger bolanda gyşyk, dostly boljak bolmaň bir gezek duşup. Agyr mendilleri bileje aşyp, dostuňam, ýaryňam çynyny tapmaly. Ýene bir mesele çekertinsi. Dünýäde gözelken geňsiden geňsi. Soňra ökünmezlik üçin iň gowsy her kişi özüniň deňini tapmaly. Sağ ol.